Regionun adamları 7. yanvarda Parijde satirik jurnal edilen hücumun pidalarının ýasyny tutýarlar. Moldovan jurnalistler ve raýat aktivistler Kişinýowda Fransuz ilçihanasynyň işigine gül çemenlerini goýdular. Demonstrasiýaçylar Charlie Hebdo satirik jurnalynyň öldürilen işgärlerini raýdaşlyk güllerip "Menem Charlie" diýen şygara gyýgyrdylar. Bosniýanyň paýtagty Sarajewda adamlar Fransuz ilçihanasynyň işigine baryp şem ýakdylar we öldürilen we yaralanan jurnalistlere raýdaşlyk bildirip ol ýerde galam goýup gaýtdylar. Iki polisiýa ofiseriniň we jurnalyň 10 işgäriniň öldürilmegi metbuat azatlygynyň goragy üçin halkara protestleriniň gurulmagyna getirdi. Kazakstanyň Almatyda hem jurnalistler we beýlekler Fransuz ilçihanasynyň öňüne ýygnanyp satirik jurnalyň terrorçylar tarapyndan öldürilen işgärleriniň maşgalalaryna gynançlaryny beýan etdiler. Owganistanyň paýtagty Kabulda protestçiler toplanyp Pakistanly siýasatçy we Ruhani Mawlana Fazul Ur-Rahmanyň Kabulda planlaşdyrylan saparyna garşylyklaryny bildirdiler. Fazul Ur-Rahman Owganistanyň Taliban fitneçiliginiň tarapyny tutup, daşary urt goşunlaryna garşy kanuny uruşa çagyran adam we Owganistanyň regional howpsuzlyk maslahatyna gatnaşmagy planlaşdyrýar. Kabulun dürli ýerlerine protest urunan raýat jemgyýeti uramalary Fazul Ur-Rahmanyň garşylyklaryny bildirdiler. Siz täzelikler bilen tanyş boldunuz.